Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Aziz ildeş, Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler, ine bilişiniz ýaly näçe wagtdan bäri hak, hukuk, konstitusiýa, kanunlar şulary şular hakynda gepleşikler edip, gürrüňdeşlik geçirip, şulary okap, kanunlary okap berýäs. 8 sany komitet bar dedik. Ýagny 125 deputat şularyň her gepleşigimizde şu her komitetiň agzalarynyň adyny okaýas. Şular hakynda düşünjelerimizi aýdyp berýäs, kanunlary okaýas. Ine şu gün iň soňky komiteti okajak, 8-nji komitet. Halkara we parlamentara aragatnaşyklar baradaky komitet. Bu iň önemli komitetlerden biri. Muny şunuň üçin iň soňa goýduk. Şular şularyň agzalarynyň adyny okaýas, adresi, ýaşaýan ýerleri, wezipeleri şulary okap geçeceğiz. Şularda şulara geçmezden öň men sizlere bir söz berin. Mikrofonlaryňyzy açyp ildeşler bir salamlaşyň soň okap başlajak. Salam salam ildeşler. Sag boluň Umyda hanym çagyranyňyz üçin. Hakykatdan hem iň soňuna goýlanynyň sebäbi hem şu. Iň önemli näme komitetiň birisi. Emma bu hem Türkmenistanda işlemeýär. Ýalandygyny bu gezek gepleşikde hem subut bolady. Sag boluň. Salam aleyküm ildeşler hemmäňize. Sizem hoş geldiňiz Umyda hanym, Arslan ildeşim. Menem önemini aýdyp geçjek bolýan-da hak hukuk kanunlaryň. Türkmenistanda şu wagt adamlar özüniň hakyny hukugyny bilmedigi üçin gynalýarlar ýa-da birileri gelip polismi, MHM-mi gelip şu şöyle bu böyle diýen wagty bilmedigi üçin boýun egýärler. Bilseň oň ýalak däl-ä, muň ýalak bolmaly diýip biraz dik bolýaň-da adam. Onuň üçin ýani önemine degmek istedim hak-hukuklaryň. Gysgaça sag boluň. Sag boluň. Indi men şurada adlaryny okap geçeýin. Halka, e, Halkara parlamentariýa aragatnaşyklar baradaky komiteti. Maksat Hojamyradowiç Kulyýew, Türkmenistanyň Mejlisiniň Halkara we parlamentariýa aragatnaşyklar baradaky komitetiniň başlygy. Alanowa Aýjemal Täçnazarowna, Mary welaýatynyň Murgap etrabynyň 28-nji orta mekdebiň iňlis dili mugallymy. Atabaýew Ýakup Otuzbaýewiç, Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Daşoguz welaýatynyň Ruhubelent etrap Geňeşiniň başlygy. Ataýewa Enejan Meredowna, Türkmenistanyň Mejlisiniň Halkara we parlamentara aragatnaşyklar baradaky komitetiniň agzasy. Baýmyradowa Şirin Seýitgulyýewna, Mary welaýatynyň Garagum etrabynyň 23-nji orta mekdebiniň biologiýa mugallymy. Çaryýew Nepes Narbaýewiç, Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň 43-nji orta mekdebiniň müdiriniň wezipesini ýerine ýetiriji. Jendirow Guwanç Amanmämmedowiç, Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Balkan welaýat Geňeşiniň başlygy. Geldiýew Kerimguly Gurbangulyýewiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Halkara we parlamentariýa aragatnaşyklar baradaky komitetiniň başlygynyň WWYY. Jumaýew Babamurat Kemalowiç, Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň dördünji kömekçi mekdebiniň direktory. Kurambaýewa Mähriban Satwaldyýewna, Daşoguz welaýatynyň Aktepe etrap bilim bölüminiň hünärmeni. Setdarow Ata Öweznepesowiç, Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň başlygy. Şäherow Jumamurat Paltabaýewiç, Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrap bilim bölümi hünärmen okuw düzgünleri, terbiýeçilik işi we mekdebe çenli terbiýe boýunça usulyýetçi. Toýlyýewa Aýnabat Gaýypowna, Daşoguz welaýatynyň Köneürgenç etrabynyň 38-nji orta mekdebiniň müdiri. Tuwakow Merdan Baýramdurdyýewiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Halkara we parlamentara aragatnaşyklar baradaky komitetiniň agzasy. Ýarowa Jahan Jorakulyýewna, Lebap welaýatynyň Çärjew etrabynyň çagalar sungat mekdebiniň mugallymy. Zyrryýew Kerwen Gurlyýewiç, Garlyýewiç, Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň Marypahta önümçilik birleşiginiň Garagum pagta arassalaýjy kärhanasynyň tehniki howpsuzlyk boýunça baş hünärmeni. Ine, atlaryny okadym, wezipelerini okadym. Ildeşler, şular hakynda aýtjagyňyz bar bolsa aýdyň, bolmasam şularyň şu Türkmenistanyň Parlamentariýa gatnaşygy komiteti näme wezipeleri bar, näme etmeli, şulary okap geçjek soň yzyndan. Barmy aýtjaklaryňyz, bolmasa okaýyn. Bularyň ýerine ýetirýän işleri näme? Türkmenistanyň Mejlisiniň Halkara we parlamentariýa aragatnaşyklar baradaky komiteti halkara hyzmatdaşlygy we parlamentariýa aragatnaşyklary ösdürmek boýunça iş alyp barýar. Bu komitetiň häzirki başlygy Kerimguly Gurbangulyýewiç Geldiýew bolup, ol 2024-nji ýylyň ýanwar aýyndan bäri bu wezipesinde işleýär. Komitetiň agzalary dürli halklara meseleleri boýunça iş alyp barýarlar we Türkmenistanyň daşary ýurtlar bilen gatnaşyklaryny ösdürmege gönükdirilen kanunçylyk işlerini ýerine ýetirýärler. Ine, bularyň etmeli işleri ine. Halkara we parlamentariýa aragatnaşyklar barada komitetiniň etmeli işleri wezipesindäki agzalaryň. Ine barmy goşjaklaryňyz şu zatlar okadym ine atlaryny familiýalaryny. Soň ýene bir goşjak zadym bar. Arslan Indeş size söz berin. Awa sag boluň neme. Şu barylýanky komitet menem bir iki ýerlerde okaşdyryp zat edip gördüm-de. Şularyň etmeli işi ýaňky daşary ýurtdaky özleri ýaly ýaňky parlament ýaňky kim deputatlar şolar nähili başga ýurtlarda nähili kanunlar çykaryldy nähili neme adam hukuklary nirde kän bozulyp otyr meselem şonuň ýaly zatlary habarlaşyp ýaňky ýetirip durulmaly bir komitetde şu etmeli işi şularyň. Onsoňam ýaňky ýurt daşynda meselem palan ýurtda insan haklar köp bozulyp oturan, kän şunuň ýaly zulumlar bolup oturan. Garaz şo zatlary Türkmenistanyň içinde-de aýdyp, eşidip, ýaýradyp, şunuň ýaly hereketler bolmazlygyň öňüni öňüni almaly hereketleriň ýa-da şonuň ýaly bidüzgünçiliklermi, kanun bozulmalar bolmaz ýaly şertler, ýagdaýlar döredip, şonuň üstünde iş alyp barmaly bir komitet eken-de şular. Seredip otursaň, Türkmenistanda ýaňky adam hukuklarynyň iň köp bozulatanlarynyň birisi Türkmenistan bolup duran. Şu zatlaryň öňüni almaly, tersine bular üstüni ýapyp gelip otyrlar-da, ýyllardyr. Şunuň ýaly bir funksiýasy bar eken bu komitetiň. Ondan soň Aýdyň, aýdyň. Bölmäýin sözüňizi. Ýok, zat goşjak boldum-da, ýaňky şularyň içinde hem, ýaňky dep nemeleriň içinde hem, adyny sanap geçenleriňiziň içinde hem bir iki sanysy bar eken-de. Kän ýyldan bäri işläpdirler, soň bir bäş gezek birisi medal alypdyr, haýsy o Serdarow Ata Öwezowiç diýdi, şonusy bäş gezek medal alan. Ondan soň ýene biri bar, tazy ýadyma düşen ýok-da o. Garaz, nämeye medal alypdy diýjek bolup sorat sorasym geldi-de, şondan aýtdym adyny. Bäş medaly nämeye alypdyr o? Ha şuny goşaýyn dedim. Ine şurada zeň aýdyp geçdiňiz-ä, adam hak hukuklaryny bozulýan döwletlerden döwletleriň işlerine ýagny adam haklaryny adam haklary beýannamasyna gol çeken agzasy bolan ülkeleriň ýagny döwletleriň adam haklaryny çeýnelýän diýip aýdyn. Ine bizlerde mine şuň ýaly adam haklaryny çeýneýärler. Ýagny adam haklaryny bozýarlar. Ine şuň ýaly döwletleriniň problemalaryny oturyp bir ara gelip çözüşip şuň ýaly parlamentariýa, ýagny parlament demek näme demek? Biziň dilimizde mejlis. Türkmen dilinde aýdylsa, ine mejlisde şu zatlar gürrüň edilmeli. Ine şu şu adamlar ýaňky halkara aragatnaşyklar diýip aýdylany üçin. Ine häzir ine Suriýadaki Sidney Sednaýa türmesi açyldy. Ine şurada nähili edip adamlaryň haklary bozulan, adamlaryň haklary elinden alnan, öldürilen. Şu zatlary ine mejlise getirip şu zatlary problemalary çözmeli, problemalary gürrüňdeş gürrüňe ýagny mejlise getirmeli adamlar ine şular. Şu wezipedeki adamlar. Ine barmy Türkmenistanda bir ýa mejlisde ýa-da ine habarlarda aýdyldymy şu şu Suriýanyň problemasy aýdylyp geçilýärmi hazir? Aziz ildeşim size söz berin. Sag boluň. Häzir bu guramalaryň näme üçin gerekligini aýdyp geçdiňizler. Menem başga bir tarapyny üns çekmek isleýän. Ýagny bu nähili saýlanypdyr bu nemeler? Eee nirde okapdyrlar, nirde bilim alypdyrlar? Ondan soňra haýsy instituty gutarypdyrlar, haýsy ugurdan gutarypdyrlar? Bir nemeleri barmy, bilimleri barmy bunlara neme edip biljek? Ýa-da saýlawlara gatnaşyp, halk tarapyndan saýlanypdyrmy, saýlanmandyrmy? Bularyň hemmesi gizlin bir şekilde, ýagny açyk, şeffaf bolmasy gerekli. Meň pikirimçe. Açyk bir şekilde bolmasy gerekli. Hani nirde okadyň? Nähilek neme diýerler-de, doktora as neme diýerler? Okuw gutarandan soň praktika diýilýär biziň dilde. Bunlarda doktora diýýär. Ýene birküç sany nemeleri bar. Şu öz ugrundan gidip, ýerinde gidip tejribe edip, halkara bolanda başga haýsy ýurtlar bilen şo ýurtlaryň nemesinde bilmegiň gerekli. Mysal üçin, Türkiýe bolsa Türkiýäniň içeri düzgünini, dilini bilmegiň gerekli. Ol ugurda işlejek bolsaň. Şonlary aýtjakdym, ýagny hiç bir nemesi ýok. Nirden nälik gelipdirler belli däl. Halk tarapyndan hem saýlanmadyk bolsa düşüniksiz bolýar-da, has uzak bolýar halka. Häzirlikçe şu. Hawa, bizem ony indi her gepleşigimizde aýdyp geçeris-de, ine, ildeşlerimizem birnäçe gezek sorag soradyk. Ine, şu, şu näme bu? Halk wekili diýýärler, deputat. Şuny tanaýaňyzmy, ine, sizleriň okrugda saýlanan, sizleriň adresde saýlanan ýa-da territoriýaňyzda. Şulary tanaýaňyzmy diýip her gezek aýdyp geçenimiz üçin bu, bu gezek aýtmadyk. Indi ildeşlerimizem näme bu düşünikli bolandyr. Her gezek gaýtalamaly dedik. Ýöne ýene adlary okaldy. Ýene bir gezek ýene aýdyp geçin. Şu şu ýaňky ad okalan halk wekilleri. Şulary tanaýaňyzmy? Kim tarapyndan saýlandy şular? Ine bu iň gaty önemli bir komitet bolany üçin bunu ýene bir gezek gaýtalamaga näme etdik. Indi şu ýerde ýaňy Aziz ildeşimiz aýdyp geçdi-de, bular nireni gutaran, nirde okaýandy. Bu komitete degişli däl bir sany mugallym bar. Mugallym gaty önemli. Şu, ine şu halkara hukugy hakynda institutlarda okadyp, näme edip, bilim berýän mugallym. Şunuň adyny, familiýasyny okaýyn. Bu mugallym eger bilim berýän bolsa şu hakynda, näme üçin unda bizeniň adam haklarymyz alnyp dur? Adam hakymyz ýok. Näme üçin dände adam haklar jarnamasyna gol çekişen, ýagny Türkmenistan hem şu adam haklary jarnamasy beýannamesiniň agzasy. Şonuň üçin şu ine ýakasyny tutmaly adamlardan biri ine Ballyýewa Dürli Ýoldaşowna. Kafedra diýe halkara hukugy we genişdirme hukugy öwreniş kafedrasy. Wezipesi, kafedrada müdiriň, uly mugallym, derejesi ýok. Fakultet halkara hukugy 2011-nji ýylda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyny halkara hukugy hünäri boýunça tamamlan. 2011-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň halkara hukugy we geňeşdirme hukuk öwreniş kafedrasynyň mugallymy bolup işleýär. Okaýan ders. Okadýan dersleri daşary ýurtlaryň konstitusiýa hukugy, halkara ynsanperwerlik hukugy, halkara hukugy, halkara hukugynyň nazaryýeti, halkara hukugy, halkara howa hukugy. Ine, bilim berýän, ýagny wezipeli nämesi, okadýan dersleri ine şu mugallym. Şu mugallym kime näme okadýar? Okadýan bolsa, näme üçin bu hiç zat bilmeýär halk? Bir dowam edip dursaňyz ildeşler, gapyny açyň. Hawa, näme, ýaňky halkara hukugy we deňeşdirme hukuk öwreniş kafedrasynyň uly mugallymy diýdiňiz. Dürli Ballyýewa. Dogry soradyňyz. Hany ýetişdiren ýaňky hukukçyňyz, zadyňyzmy, adamyňyzmy, talypyňyzmy, kim bu? Emma talyplara ýaňky hukuk sowatlylygy didi, şony artdyrmak üçin didi, neme geçe, çäre geçeýkenler. Çäre geçen çärelerinde-de ýaňky Zrywçatka diýýäs-dä biz. Neme bar-a, partlaýjy. Täze ýylda zatda partladylar ýa salýut atylady. Şo zatlaryň didi atylmasy gadagan. Şonuň ýaly çärelere ýaňky ýerlerde bolmaly däl. Şonuň ýaly zatlary öwredip, hukuk sowatlylygyny artdyrýamyşlar. Haw siz çäre geçip otyrsyňyz-a özüňiz ýazypsyz çäre diýip. Yzyndanam bolsa salýut atylmaly däl, ýaňky zywçatka atylmaly däl diýip, neme, hukuk sowatlylygyny artdyryp ýörler. Onuň ýaly hukuk sowatlygy artdyrylmaýar. Dürli Ballyýewa bu deputat däl, neme dogrumy? Hawa, uly mugallym bu deputat däl. Emma şunuň ady geçeni üçin aýdyp otyrys-da, neme diýip. Jogapkär adamlaryň birisi-de, çünki kafedrasynyň uly mugallymy dedi, serediň. Wezipesi uly eken, amma öwredilip oturan ýaňky ýetişen hukukçysymy, halkara hukuklaryny öwredip oturan ýaňky düşündiriş berip oturan adamlar ýog-a muny. Şuny goşaýyn dedim. Indi ýaňy şu ýerde şularyň ine ýaňy Suriýany mysal getirdim-de. Az şu ine bütün dünýäde şu şu näme bolup duranda mesele şu ýaňky Sednaýa türmesi açylan, haly bir sany türme açylan. Onuň içi Suriýanyň içinde türmeler, ine biziň Türkmenistandaky ýaly birnäçe türmeler bar diýär, köp açylmaýan. Içinde adam dolu. Belki onuň hem içinden ýani öldürilen, öldürilen adamlar çykar dep e, şu YouTube'da zatda nämede oturarlar da. Şu zatlar yine ýaňy aýtdym, näme üçin e, şu Türkmenistan meclisinde aýdylyp geçilmeýär. Soňam e, ýene bir sany mysal getirsek, ýene Geldi Kärizowyň meselesi e, şuňa girip bilermi? Adam haklary e, ýene adam haklary da halkara halkara hukuk ara gatnaşyklar e, komitetiniň meselelerine girip bilermi? Elbetde girer Umyda hanym. Ha şu Geldi Kärizowyň hakynyň hukugynyň emlägi alynda o taýda. A daşary ýurtlarda ýaňky Birleşen Milletler Guramasynda şu işler edilmeli däl, gadagan diýip görkezikli dura. A bular şonuň şonuň ýaly ýagdaýlar bolmazlygy üçin şonuň öňüni almaly komitet bular, Umyda hanym. Ýaňky mugallymy hem şo şo zatlary aýdyp, düşündirip, ene palan ýylda şunuň ýaly bolupdyr. O Geldi Kärizow ildeşimiziň hak-hukugy bozulypdyr. Ene şuň ýaly bolmaly däl, ene şu zatlar ýalňyş. Muny häkimiýete başyna gelenler, şu işe de oturan şular hak bozulmalar, men ene şu diri mysaldyr bizde diýip, şony aýdyp geçmeli. Ondan soňam ene Merdan Muhammedow kärdeşimiz. Şonuň şonuňam bolan nemesini mysal getirip öwretmeli ýa düşündirmeli, şonuň öňüni almaly adamlar şular. Ýa ýurduň içinde hakyky bolup oturan zady dile getiren üçin alyp gitdiler. Ýaňky pasportsyz alyp gitdiler. Adam gaçakçylygy iň nemesi hem ýaňky komitet diňe adam hukuklarynyň bozulmasynyň. öňüni almak üçin bir döredilen bir bölüm-de şu. Şony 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 şu işi ýerine ýetirmeli diýjek bolýan. Emma ýetirilen ýok. Serediň bularam ýaňky ady bar, gurluşynyň özi ýok. Özi başga zatlar ederler. Edilmeli borjuny etmeýärler. Näme üçin şo şo taýda şular diýmeli-de, näme üçin Merdan Muhammedowy ogurlap geldiňizler? Bu kanuna degişli däl-ä diýip, birinji aýaga aýaga galmaly adamlaryň birisi şular. Ýa komitet. Dürli Ballyýewa hem şolaryň içinde bolmalysy. Onda bularam ýukardan ýukardan buýruga garaşyp oturan adamlar-da şulara boýun egen adamlar. Şuň ýaly bolýar. Näme üçin dände mejlis özi bir aýry bir näme bolmaly, ýagny garaşsyz bolmaly parlamentde ýa. Ýagny prezidente ýa ýa üçe bölünýär bular näme. Güçler üçe bölünme, owa güçler üçe bölünmeli, emma bular hemmesi bir adamyň elinde. Ine şuny aýtjak boldum owa. Ha. Indi men şurada şu ýaňky Ballyýewa Dürli kim oçestwasy şunuň ine öwretmeli nämeleri okuwlarda öwretmeli zatlaryny okap geçjek men. Näme öwretmeli? Adam hukuklarynyň ähliumumy jarnamasy diýýär. Birleşmiş Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 1948-nji ýylyň onunjy dekabrynda 217 A rezolýusiýasy bilen kabul edildi we ykrar edildi diýýär. Ynsan girişi ynsan maşgalasynyň ähli agzalaryna mahsus mertebäniň hem-de deň aýrylmaz hukuklarynyň ykrar edilmegi azatlygyň, adalatlygyň we ähliumumy parahatçylygyň esasy bolup durýanlygyny nazara alyp we adam hukuklarynyň äsgermezliginiň ýigrenilmeginiň adamzat wyždanyny dergazap edýän wagşyçylykly hereketlere eltendigini we adamlaryň söz we ynam azatlygyna eýe boljak hem-de gorkudan we mätäçlikden azat boljak dünýäsiniň döredilmegi adamlaryň belent yhlasy hökmünde jar edilendigini nazara alyp we adamyň soňky serişdesi hökmündäki zalymy we sütüme zuluma we sütüme garşy aýaga galmaga mejbur bolmazlygyny üpjün etmek maksady bilen adam hukuklarynyň kanunyň häkimiýeti bilen goralmagynyň zerurlygyny nazara alyp we halklaryň arasyndaky dostlukly aragatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmegiň zerurlygyny nazara alyp we Birleşen Milletler halklarynyň Tertipnamada adamyň esasy hukuklarynyň ynsan şahsyýetiniň mertebesini we gymmatlygyna hem-de erkekleriň we aýallaryň deň hukuklygyna öz ynamyny tassyklanandygyny we azatlygyň has köp bolmalydygyna durmuş ösüşinde ilerleme hem-de ýaşaýyş şertleriniň gowulanmagyna ýardam etmeye karar edilendigini nazara alyp we agza döwletleriň Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlykda adam hukuklarynyň we esasy azatlyklarynyň ähliumumy hormatlanmagyna we berjaý etmegine ýardam etme ýardam bermeye borçlanandygyny nazara alyp, iş hukuklaryň we azatlyklarynyň häsiýetini ähliumumy düşünmekligiň şu borçnamany ýerine ýetirmek üçin ägirt uly ähmiýete eýeçiligini nazara alyp, Baş Assambleýa adam hukuklary hakyndaky ähli ähliumumy jarnamany ýerine ýetirmegi ähli halklaryň we ähli döwletleriň hujuwynda bolan wezipe hökmünde yglan edýär. Şunda her bir adam we jemgyýetiň her bir agzasy şu jarnamany hemişe göz öňünde tutmak bilen aň-bilim bermek we bilimi ösdürmek ýoly bilen şol hukuklaryň we azatlyklaryň hormatlanmagyna ýardam etmege çalyşmaly hem-de bilimi milli we halkara öňdebaryjy çäreler arkaly olaryň guramanyň agza döwletleriniň arasynda bolşy ýaly öz hukuk ygtyýarlarynyň çäklerindäki ýerlerdäki halklaryň arasynda hem ähliumumy we netijeli ykrar edilmeginiň we amala aşyrylmagyň üpjün etmeli. Ine girişinde şunuň ýaly zat ýazylan adam haklarynyň jarnamasynda. Ine başda öwretmeli zatlardan biri ine şular. Ine bizleriň halkymyzyň hiç birem şu zatlary bilmeýär. Näme üçin diýende okuwlarda bu zatlar ine ýaňky Ballyýewa Dürli mugallym, uly mugallym şuny okap öwretmeli zatlary. Ýöne bizleriňki gynansam hiç bir bilim almaga haky ýok. Okuw studentleriň, okuwçylaryň çäreden çäreye goýýarlar. Ine şuradam ýazykly her kim bilim almaga haky bar diýip. Şu okanlaryma goşjak zadyňyz barmy? Bolmasa bir birden bir okap geçjek men. Men şu ine kanalymda, Taga kanalda bir paýlaşypdyk şu adam haklarynyň rusçasyny okadym we türkçesini okadym. Wagtla türkmençesini men Googledan tapyp bilem ýokdum. Soň bir ýardam etdiler, kömek etdiler şuny tapmaga. Şuny bilen türkmençesini tapdym soň. Şuny soň okap geçjek men. Goşjak zatlaryňyz bar bolsa goşuň, bolmasam geçiň. Hawa, biraz goşaýyn-da neme, öwretmeli diýdiňizde. Hawa, birinjiden-ä öwretmeli, ikinjidenem munuň propagandasyny hem etmeli, giňden ýaýratmaly bu düşünjäni. Häzirki okap geçen zatlaryňyzy ýaňky ýerde geçip oturan mertebesi diýdi, onuň at-abraýy ýene bir zatlar, soň näme ol jemgyýetiň içinde gündelik göz öňünde tutulyp, her gün şu zatlar bir ýatladylyp durmaly ýa-da öwredilip durmaly. Nesillere bu zatlary etmeli-de, emma edilmeýär Türkmenistanda. Iň bir syr zady bularyň ýaňky näme? Hak-hukuk öwredilmezlik. Aýdyp otyr nemelerem ildeşlerimiz birisi aýtdy neme diýip. Sen kanunam bilýärmisiň sen diýip urupdyrlar-a birisini. Serediň. Şu zatlara garşy gelip otyrlar. Siz soň nädip ýaňky jarnamaýa gol çekip ony ýerine ýetirip tam bolup görünesiz. Sahna diýjek bolýan. Siz näçe sessiz galsaňyz galyň, ýöne bu zatlar ýagny mejlislerde aýdylmaly zatlar, okanmaly, şunuň üstünde durup geçmeli. Şu zatlary hökman her kim, her bir doglan adam bilmeli şu zady. Şuny goşaýyn-da, az bir minut az bagyşlaň. Şu aýdylyp oturan zatlary, ýani şu ýani meselem 9 klas bilimde bar bizde diýelse, şuny 9 klasam hemmejigi bilmeli. Gepiň gysgasy, orta bilimli adamlaryň hemmejigi şuny bilmeli. Aha, şuny goşaýyn dedim. Agzasy bolanymyz üçin nirä gaçsaňyz gaçyň, ýöne bu zatdan gaçyp bilmezsiňiz. Aziz ildeşimiz söz berin size. Menem zatlar bilmek üçin ilk önce sahibi, eýesi bolmaly diýip başlaýyn. Birinji ýurdy özüň gurmaly. Ýönekeý bir dilde aýtmak isleýän-de, köp ýerini aýtdyňyz. Ýurdy özüň gurmaly. Kanun esasy nemelere, mysal üçin, Ýurduň düzgün tertibi bardyr, esasy zatlar. Şuny etmeli, muny etmeli däl. Adam öldürmeli däl, birini ogurlyk etmeli däl ýalak esasy kanunlar ýazylýar. Bunlara hemme kim gatnaşmaly işjeň. Şeýle gatnaşandan soň neme bolýar-da adamlar. Menem bartym diýip soň öz zady ýalak eýe nemesi dörýär duýgusy. We talap edip bilýärler. Sen özüň gurmadyk jaýyňy biri gelip ýyksa kän bir janyň ajamaz. Amma başdan kerpiçinden özüň jan edip gursaň biri ýykjak bolsa nähilek bolşy ýaly. Ýurdam aýny şekilde bolmaly. Işjeň gatnaşmaly ýurda gurluşyna. Millet wekilleri özüň seçmeli we seçilen millet wekillere Ýönekeý ýere seçilenok. Problemaňyz bar bolsa şo problemany aýtmaly, şöýle problemamyz bar diýip. Şo soň 10-20 adamyň sese goýup şöýle problema bar bolsa milletwekili şoň üçin gerek gidip şo problemany çözýär, çözüp bilmese-de çözüp bilýänini getirip goýýaň çözýäň. Ýani şeýleräk işlemeli-dä. Ýurduň hemmesi. Aýdyp boldum. Sag boluň. Aziýanka işjeň gatnaşmaly dediňiz-ä diklemä ýurty. Ine Suriýada az nähili bolup duran bir bir hepde on günden bäri nähili edip işläp öz ýurtuny dikeltmek üçin nirde şu ýykylan şu uruş döwründe ýykylan ýerler bolsa şulary dikeldip hemme hemme bir elden ýa pula işläp oturan ýok bu adamlar özleri dobrowolny diýerler ýa şu dobrowolny çykyp hemme ýeri şäherleriň içini temizläp düzelt e, düzeldiş girgizip dikeldiş dikeldip öz ýurtuna ýaşajak ýeri şu ýurtuň eýesi şular şunuň üçin şu hyzmat edip ýörärler. Yani bizler hem şunuň ýaly bolmaly diýip düşünýän. Halk bolup hemmemiz çykyp temiz e, dikeltmeli. Näme üçin diýende, ýene her gezek kanunlary okan wagtymyz ýene bu wezipeli adamlaryň şuň ýaly borçlary bar, şuň ýaly nämeler, maddalar ýazylan dep aýdýas, ýöne bizleriň hem borjumyz bar. Ýagny halk adamlaryň hem borjy bar. Döwletiň öňünde, halkyň e, nämeniň öňünde bizleriň hem borçlarymyz bar. Bizler hem şu borçlary ýerine ýetirmeli. Indi men şuradan bir birnäçe sany maddany okaýyn, köp uzatmaýaly, çünki gaty köp maddalar. Şundan birnäçesini oka, önemli ýerlerini okaýyn. Birinji madda. Ähli adamlar mertebesi we hukuklary babatynda azat we deň bolup dogulýar. Olar aň we wyždan bilen berlen we olar olar biri-biri babatynda doganlyk ruhuna berek hereket etmeli. Ýaman kiçi ýazylan bu ýa. Hereket etmeli. Ikinji madda. Her bir adam şu Jarnama bilen yglan edilen ähli hukuklara we ähli azatlyklara razysy, teniniň reňkiniň, jynsy, dilini, dini, syýasy we beýleki ynam ygtykatlaryna, milleti ýa-da sosial gelip çykyşyna, emläk, asyl babatdaky we beýleki ýagdaýlaryna garamazdan eýe bolmaly. Mundan başga adamyň degişli bolan ýurdunyň ýa-da sebitiniň garaşsyzlygyna, howandarlygyna, öz özüni dolandyrmaýan dolandyrmaýandygyna ýa bolmasa öz ygtyýarlygyny başgaça bir görnüşe çeklendirmegine garamazdan ýurduň ýa sebtiň syýasy, hukuk ýa bolmasa halkara derejesine esaslanyp hiç hili tapawutlandyrmaly däldir. Kiçi ýazylana biraz ýalňyş ýalňyş okaýan bagyşlarsyňyz ildeşler. Ine bulary bizler birnäçe gezek şu gepleşiklerimizde okap geçdik. Men şunu üst üstünden ýene üstünden okap geçeýin dedim. Her bir adamyň ýaşamaga we azatlyga şahsy eldegirmezlige hukugy bardyr. Dördünji madda. Hiç kim gulçulykda ýa-da ta tabanlykda saklamaga däldir. Taban tabanlykda saklamaly däldir demek gulçulykda ýagny saklanmaly demek demekdir-de. Gulçulyk we gul söwdasy olaryň ähli görnüşlerinde gadagan edilýär. Beşinji madda. Hiç kim gynamalara ýa-da rehimsiz, adamkärçiliksiz ýa-da mertebesini kemsiden garaýşa we jeza sezewar edilmeli däldir. Goşjak zatlaryňyz bolsa söz bereýin, bolmasa okap gidip oturmam men. Bulary birnäçe gezek okadyk, şonuň üçin üstünden geçeýin-de otyryn ildeşler. Altynjy madda. Her bir adamyň nirede bolýandygyna garamazdan özüniň hukuk ykybynyň ykrar edilmegine hukugy bardyr. Ýedinji madda. Ähli adamlar kanunyň öňünde deňdir we olaryň hiç hili tapawutsyz kanunyň deň goragyna hukugy bar. Ähli adamlaryň şu Jarnamany bozýan haýsydyr bir kemsitmeden we şeýle kemsitmä haýsydyr bir öjükdirmekden deň gorag hukugy bar. 8. Her bir adamyň özüni Umyda hanym duruň. Kän zat etmälim, biraz biraz kısa kısa goşup geçelim de. 8. E, maddany okamaly size unutmaň. Ee, şu şu taýda näme doganlyk ruhy ruhy diýip geçdi de bir ýerde. Hemme kim doganlyk ruh o hemme kim doganlyk ruhunda bolmaly diýdi. Emma bizde ýok-a. Esasanam doganlyk ruhunda ýaňky wezipeli adamlar bolmaly-da. O olar öz öz arasynda doganlyk ruhunda bir-birini işe çagyryp, bir-biriniň işini bitirip oturandyr. Oň ýaly däl. Geç otyrýar, kanunlaryň öňünde hemme kim deň diýibem geçdi häzir. Hawa. O kanunlaryň öňünde deň bolsak, näme üçin ýaňky biziň halkymyzy gulçulyga sezewar edip otyrys? Şu taýda ýene bir ýerde gulçulygy diýip geçdi. Biziň halkymyzy oba bilkastlaýyn gulçulyga ugratdyňyzlara. Hakyky manysynda gul bolup ýör biziňki, biziň halkymyz. Esasanam aýal gyzlarymyz. Hawa. Diňe gulçulyk, ýetimçilik etdirilip oturan biziň gyzlarymyza. Çagalaram. Hawa, çagalarymyzam ine şu ýaňky Jarnamadaky alnan maddalaryň hem hiç birisi Türkmenistanda işledilen ýok gördüňizmi? Aziz kardeşimiz az dogry aýdyp geçdi-de neme diýip. Eee neme bize de diýdi de unutdym o o taýyny. Yani Türkmenistanda eee neme ýok. Onu, onu uçurdum häzir geçsin dowam ediň. Ýurtda özümiz eýe bolmaly diýdi. Şuny aýtjaksyz? Hawa, hawa, ine şo taýyny aýtjak boldum. Garaň, ýaňky halk bolup biz ýurdumyza eýe bolmasak, bu kanunlaram hiç birisi işlemeýär. Ýurdumyza eýe çyksak ýaňky kanunlary gorasak, bu kanunlaryň hemme bu kanunyň özi bir özi hemmämizi goraýar-da. Şuny aýtjak boldum. Bu kanunlar işlemeýär dediňiz. Kanunlar işlemeýän bolsa ýaňky komitetdäki agzalar näme unda? Näme iş edip ýörenler? Ýagny wezipesi bularyň şulary goramaly. Şular hakynda mejlise çykyp ine şu şu adamyň hukugy alyndy ýa-da şu kanun bozuldy diýip aýtmaly, hökman suratda aýtmaly. Çünki halk tarapyndan saýlanan adam, ýagny halkyň wekili. Bir adamyň hukugy alynsa elinden, şu adam çykyp mejlisde şu zatlary parlamentde aýtmaly. Hökman aýtmaly. Ýöne bizlerde näme? Ne geçen men oglumyň sesini eşitdirdim, ene şu ýerde meniň oglumyňam haky alnyp duran şu ýerde. Bigünä ýere toka tutulan, bigünä ýerle urlan, elinden telefony alynan. Näme üçin şu zatlar aýdylmaýar? Näme üçin bu adamlaryň haklary, hukuklary elinden alynýar? Näme üçin ýagny öz hakyny sorap çykan adamyň elinden hukugy alynýar? Ýagny söz azatlygy bar, ine şurada ýazylan söz azatlygyň bar diýip. Aziz ildeşimiz söz beriň. Menem gysgaça şu doganlyk ruhy diýen ýerine goşup geçjek. Doganlyk ruhy bolsa oňa tabşyryň. Döwlet şu wagt gurujy mejlise. Siziňem peýdaňyza. Şu wagt bizi kowalap ýörenler bardyr. Hawa. Bizi ýok edip bilmeýäňiz, ýok etdikden soňra ýene sizi özüňizem ýok etjekler ýaly. Muňa akyllaryňyz ýetmeýärmi? Ýagny ýazanyň bilen bolanok, bir-de ýerine-de ýetirmeli. Ýa ýazyp geçdiň boldy däl. Doganlyk ruhy ýerine şo taýyny aýtjak boldum-da hany. Gysgaça sag boluň. Ýa-da okadym, diplom aldym, mekdebe gidip aýlyk alyp alýan däl. Ýaňky Ballyýewa dur. Ýerine ýetirmeli esasy. Ýerine ýetirmeli ýeri. Praktikasy diýeýin. Çagalary çäreden çärä kowmaly däl. Bu zatlar ýazylan bolsa, sizem agzasy bolan bolsaňyzlar bu zatlar hökman ýerine ýetirilmeli. Her bir adamyň, her bir adamyň haky goranmaly. Sekizinji madda. Her bir adamyň özüne Konstitusiýa ýa-da kanun tarapyndan berlen esasy hukuklary bozulan halatlarynda ygtyýarly milli kazyýetler tarapyndan öz hukuklarynyň netijeli dikeltmegine hukugy bar. Ine, bärde ine, ýaňky Merdan Muhammedow ildeşimize hakynda ýazylan zat ine şu. Kimiň, ýagny eliniň haky, hukugy alyndy. Milli näme diýer? Konstitusiýa we kanun tarapyndan esasy hukuklar bozulan halatynda milli kazyýetler tarapyndan öz hukuklarynyň netijeli dikeltmegine hukugy bar. Milli kazyýetler. Milli kazyýetler bolsa, ine şu Türkmenistanyň ýaňky kazyýetleri. Ýöne şu ýerde ine görüp otyrys, ne mahkeme boldy, ne näme adwokaty bar dogry düzgün. Hiç zat ýok. Ýani hiç hak tanalmady şu Merdan Muhammedow ildeşimize. Dokuzynjy madda. Hiç kim esassyz esassyz tussag edilmegä, saklanmaga ýa-da kowulyp çykarylmaga sezewar edilip bilinmez. Ine, ýene şuňa degişli. Esassyz saklanyp durulan az şu ýerde. Näçe ýyl berlenem belli däl. Sudy nähili geçdi, munyam açyp görkezmediler. Adwokaty kim, munyam belli däl. Hiç zat belli däl. Arslan ildeş barmy goşjagyňyz, bolmasa yzyny okap gideýin. Ýok dowam ediň dowam ediň. Onunjy madda. Her bir adamyň öz hukuklaryny we borçlaryny kesgitlemek üçin we özüne bildirýän jenaýat aýyplanmagyň esaslandygyny anyklamak üçin öz işini adalatlygyň ähli taraplaryny berjaý etmek bilen garaşsyz we topar güýçsiz kazyýetiň doly deňlik esasyndan aýan garalmagyna hukugy bar. Şu ine sekiz, dokuz, on, ine şu üçüsem Merdan Muhammedow ildeşimize degişli zatlar ýazylan ine şu ýerde. Adamyň öz hukuklaryny, borçlaryny kesgitlemek üçin ine nähili günä işledim, näme sebäpden siz meni tutukladyňyz? Hany haýsy madda bilen tutukladyňyz dep soramaga şu kazyýetiň öňünde doly diýen hakky bar diýe. On birinji madda. Birinji. Jenaýat etmekde aýyplanýan her bir adamyň onuň günäkärligi oňa goranmagyň ähli mümkinçilikleri üpjün edilip geçirilen açyk kazyýet serişdesi arkaly kanun bilen bellenilen tertipde anyk anyklaýynça günäkär däl diýip hasap edilmäge hukugy bar. Ikinji, hiç kime edilen hiç kime edilen wagtynda milli kanunlar ýa-da halkara hukugy boýunça jenaýat bolup durmaýan nähilidir bir etmiş ýa-da hereketsizlik edenligi esasynda jenaýat üçin ýa-da hereketsizlik üçin iş kesilip bilinmez, şeýle hem jenaýat edilen wagtda ulanylmagy mümkin bolmaýan jezadan has agyr jeza berilip bilinmez. On ikinji madda. Hiç kim öz şahsy maşgala durmuşyna esasy esassyz gatyşylmagyna, öz ýaşaýyş jaýynyň eldegrilmezligini, öz hat-habarlarynyň syryny ýa-da öz namasyny, at-abraýyny esassyz hyýanat edilmegine sezewar edilip bilinmez. Her bir adamyň şeýle gatyşylmakdan ýa-da şeýle hyýanatlyklardan kanuny goramagyna hukugy bardyr. On üçünji madda. Her bir adamyň her bir döwletiň çäklerinde erkin hereket etmege we ýaşaýan ýerlerini saýlamaga hukugy bar. Ikinji, her bir adamyň islendik ýurdunda, şol sanda öz ýurduna gitmege we öz ýurduna gaýdyp gelmege hukugy bardyr. Ine şu gaty gyzykly ine şu on üçünji madda. Her bir adamyň de her bir döwletiň çäklerinde erkin hereket etmege, ýaşaýan ýerine saýlan saýlamaga hukugy bar. Ýaşaýan ýerini saýlamaga hukugy bar. Her bir adamyň islendik ýurduna, şol sanda öz ýurdundan gitmege we öz ýurduna gaýdyp gelmege hukugy bardyr. Ine. Öz ýurtuňdan arkaýyn çykyp bilmeýäm, ýene yzyňa gaýdyp gelmäm hukugyň bardyr diýýär. Ýöne bizlerde näme şey diýerler? Wizasy näçeli wiza wiza oňarmak üçin näçeli pul alýarlar. Bu wiza çykan soň aeroportda nähili edip gynap puluny alyp, ana onda hem keýpine görä şu aeroportdan çykartmak isteseler şu adamy çykarýarlar, bolmasa hem çykarmaýarlar, yzyna gaýtarýarlar. Ony hem şu ýanky uçaga berlen puluny hem yzyna ýarysyny alyp galýarlar, wiza wizasy çykman ýagdaýynda ýarysyny puluny kesip galýarlar. Ne bärde 13-nji maddada näme ýazylan? Her kimiň hem haky bar diýýär ýurtuna gir ýurtuna çykmaga, gezmege, ýene yzyna gaýdyp gelmäge hem hak hukugy bar diýýär. Ýadyňyzda bolsa, ine koronawirus döwründen Bütün dünýäde koronawirus uje näme etdi-de. Koronawirus gutar ýatyryldy, gutardy. Her kim arkaýyn girip, e, ösen döwletlerde adamlar arkaýyn girip çykyp ýürüp bilne. Türkiýede hem şuň ýaly daşary ýurta çykdylar hem girdiler hem. Ýöne bizlerde Koronawirus gutaran soňam bir ýyldanam köpräk adamlary ýurda girgizmediler. Öz ýurtuňa, öz ýurtuňa girizmediler adamlary, halky. Ine bärde 13-nji maddany onda sizler göni bozup otyrsyňyz. Her kim çykmaga haky bar, näme üçin onda çykmaga haky bolsa näçeli pul alýaňyz? Migrasiýadaky oturanlar, aeroportdaky adamlar, nämeler. Koşkasyna Hawa, bagyşlaň sözüňizi böldüm. Şu neme daşary ýurda aýdyp geçdiňiz, men şu Türkmenistanyň içindäki ýaňky Aşgabadyň özüne barmaýyny gadagançylygyna serediň. Öz maşynyňda sen barybilmseň şahsy şahsy maşynyňda Aşgabadyň içine girmek gadagan. Inanyň şu hereketler, şu zatlar bolup ýaňky ýyllardyr bolup gel otana börde bir hili ýigrenç döretmek isläm ýok ýalňyş düşünmesin ýene ildeşlerimiz emma şu köp adamlarda uje Aşgabat deseň bir hili negatiwny zady döredi-de düşünjeler döredi. Uje köpüsi göwnüem sowaýan hamala Şeýle öz ýene ýalňyş düşünmeňlerde öz ýurdy däl, öz ildeşleri däl ýaly bolup görünip başlapdyr-da köp adamlara. E goýsaňa diýdi, çünki Aşgabadyň içine baryp görmändirler, aýlanyp görmändirler. O zatlar ýa geçiň togy baran wagty-da ýaňky kowalanyşy milseleriň ondan soň sen welaýatly diýip äsgermezlik edişleri gaty kän bir ýigrenç döretdiler özüne şolar Aşgabatly ildeşlerimiz. Bu häzir bildirmeýär, emma wagt geçenden soň soň ýüze çykyp başlady, soň adamlar dile getirip başlady. Şo taýda kösenersiňiz, gynalarsyňyz, ýüzüňize basylar, bilmedim utanarsyňyz, her hili zat bolady. Diýjek bolamanda Umyda hanym. Ondan soňam ýaňky öz ýurduna girip çykmaý arkaýyn hak hukugy bar diýdiňiz-ä. Maddada ýazykly. Ine kommentariýalarda zatda ýazadylar-a. E sen ýurduň içine gelip gepleseňe diýip ýa gürlesene diýip. Şo taýda kim ýazady? Belli kim ýazady. Ýaňky tarakan atdeliňkiler ýa utkalary bilmedim ýalakalary ýazady-da şo zatlary. Hawa. Emma şo taýda ýaňky Türkmenistanda azatlyk, ýaňky söz azatlygynyň ýokdugyny, Türkmenistanda çala bir zat diýseň türmä eltip basyla durandygyny, zorluklara sezewar edilýändigini subut edip geçediler şo taýda şo kommentariýalary bilen. Men bir beş-alty sanysyny skrinşot edip goýdumam, öňümden çykan wagty şolar. Şoň ýaly kommentariýalary-da. Wagty gelende çykararmyz ortaya diýip. Şuny goşyn diýdim. Hawa. Soň ýaňa şurda ine her bir adamyň diýe her bir döwletiň çäklerinde erkin hereket etmegi, ýaşaýan ýerini saýlamaga hukugy bardyr diýe. Ine erkin hereket etmeýär bolsa, ine bizleriň ildeşlerimiz ine bärde Türkiýede näçem biri gaçak galdy ýa erkin hereket edip bilmeýän. Erkin edip hereket edip bilmeýän ine polis görse gaçyp, korkup. Çünki döwletimiz bizlere şu mümkinçiligi beren ýok. Ine mejbur ýurtdan çykmaga mejbur etdi. Bir minut ýurtdan çykmaga mejbur etdi. Ýurtdan çykan soň ine Türkiýä geldik. Pasport näme wiza bilen aslynda wiza bilen ýürmeli bizler. Ýöne bizlere pasport bolmany üçin pasport alyp bilmänimiz üçin daşary ýurtda konsullar ýani daşary ýurtda bizäniň türkmen konsullarymyz bizlere pasport pasport bilen üpjün et bilmäni üçin bizler arkyn arkaýyn hereket edip bilmez ýa erkin hereket edip bilemiz ýok. Ýaňky okap geçen parlamentimiz bar-a, başlan komiteti. Halkara parlament. Ene şu şu komitet şu zatlary çözmeli, öňüni almalydy. Näme üçin biziň halkymyz pasportsyz kösen oturan, e, näme üçin muň ýaly e, kynçylyklara sezewar bolup oturan halkymyz diýip, şular şu şu komitet şunuň öňüni almaly şu zatlaryň. Halkara parlamentara aragatnaşyklar dedi. Allah. Hawa. Indi 14-nji madda. Birinjisi, her bir adamyň yzar, yzarlamalardan beýleki ýurtlarda gaçybatalga gözlemäge we şol gaçybatalgadan peýdalanmaga hukugy bar. 2. Bu hukuk hakykatda syýasy bolmadyk jenaýat ýa bolmasa Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlaryna we ýörelgelerine ters gelýän etmişleri edendigi esasynda yzarlanan halatda peýdalanyp bilinmez. Ine indi ine şu gyzykly ýerine geldik ine. Merdan Muhammedow ildeşimizi sakladylar bärde tutulan wagty birnäçe gün tutuldy. Göç idaresinde. Hazır nirdenini ýadymda ýok-da. Ine şu ýerde şu adam aýdyp geçdi Merdan Muhammedow ildeşimiz şu olan. Men syýasy ýagny kanalym bar, syýasy gürrüňdeşlikler geçirýän, ýurtumyň problemalaryny aýdyp berýän diýip aýdyp geçdi. Şuny ine şu Türkmenistanyň konsulynyň adamlary, işçileri hemmesi bilýär Merdan Muhammedowy. Ine şu ýerde indi şu gaçybatalga isleýändir. Näme üçin diýende o bilýär bu zatlary okan oglan. Hökman suratda bu zady aýdyp geçendir. Men yzarlanýan Türkmenistanda. Men bärde gaçybatalma gaçybatalga almak isleýän diýip aýdandyr hökman suratda. Ýöne näme etdiler? Şuňa garamazdan gaçyrdylar. Ine bärde näme diýýär? Her bir adamyň de yzarlanmalardan beýleki ýurtlara gaçybatalga gözlemege we şol gaçybatalgadan peýdalanmaga hukugy bardyr diýýär. Şu zady şu adam adamyň yzarlananyny bilip durup siz şu Merdan Muhammedow ildeşimizi gaçyrdyňyzlar. Oň gaçybatalga almagyna, ýagny gözlemeye diýip peýdalanmagyna, ýagny gaçybatalgadan peýdalanmaga hukugyna elinden aldyňyzlar. Şu ildeşimiziň. Hany indi ine şu ýaňky hukuk komiteti, parlamentler nämesi, adam hukuklaryny goraýjylar. Näme üçin bu zatlara göz ýumduňyzlar? Näme üçin bu oglany gaçyrmagyna ýol berdiňizler? Näme üçin bu oglanyň, ýagny Merdan Muhammedow ildeşimiziň hakyny gorap bilmediňizler? Gaçybatalma al gaçybatalga almaga haky bar eken. Näme üçin şu mümkinçilikden peýdalandyrmadyňyzlar şu adamy? Syýasy diýip, bak, bu hukuk hakykatda syýasy bolmadyk diýýär, jenaýat ýa bolmasa Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlaryna we ýörelgelerine ters gelýän etmişleri edendigi esasynda yzarlanylan halatda peýdalanyp bilinmez diýýär. Ýöne gaçyrdylar. Şu zady bilip-bilip. Bilip durup gaçyrdylar. Barmy şuňa goşjagyňyz? Bolmasa okaýyn. Gaty uzyn hemmesini okaýynmy näme diýeňiz? Wagtymyzam azaldy. Uza uzaga çekip oturmaýalym Umyda hanym neme. Linkini paý Şurada ildeşlerimiz okap geçer adam hukuklary. Owa, zat goşjakdym. Siz ýaňy adam nemeni hukuklaryny peýdalantyrmadyňyz diýdiňiz-de, özleri kowalady, konsuldakileriň özleri kowalap ýörediler. Bir ikinjidenem Sapar aga aýtdy ýa neme diýip, hakykatdanam şoň ýaly şu hemme konsulyňkiler Orsýet tarapyndan kontrol ediler diýdi. Biziň ýurdumyzam Orsýetiň ýaňky sömürgesinde bolanymyz üçin kontrol şolaryň kontrolynda duran hemme nimeler konsulluklar bir ikinjidenem ýaňky türmelerem şo orslaryň salan türmeleri bu kän aýdyldy. Garaz biz sömürgede bolanymyz üçin ýaňky imperiýanyň hemme hak hukuklarymyzy aýrypdyrlarda şoňa hyzmat eder ýaly adamlar hem gelip oturan şo taýda. Soň bu maddalar işlermi Umyda hanym? Hakykatdan hem öz ýurdumyzy özümiz ele almaly-da, halk bolup bu zatlary. Şuňa şu mümkinçilikden peýdalanmaga haky bardy şu Merdan Muhammedow ildeşimiziň. Ýaňky on dördünji on dördünji maddadan peýdalanmaga hukugy bardy. Ýöne peýdalanmaga mümkinçilik bermediler, gaçyrdylar. Çünki şu nämede soran wagty, şu göç edarada ýatan wagty soraýarlar. Sen şu ine syýasy mahkum diýerler-de bärde Türkiýede. Şu ýagny syýasy işleri alyp barýan syýasat bilen gürrüňdeşlik geçirýän, ine şunda örgütleşdiňiz. Aýdyp berendir o zatlary, başyndan geçen zatlary. Ýöne şuňa garamazdan şu hukugyna peýdalanmaga izin bermediler, ýol bermediler şu oglana. Bärde şu ýaňky adam hukuklaryny dogry we göni näme edip duranlar-da, bozup duranlar. On dördünji madda bozulan. Hawa, Umyda hanym, şu temaya degişli, emma häzirki dowam edip duran ýeriňize degişli däl-de, esasy şu deputatlara degişli bolup geçeni üçin her gezek aýdyp geçýän, aýdyp geçýän diýip ýadymdan çykady, şuny aýdyp geçeýin. Şwesiýanyň ýaňky deputatlary hakynda biraz okadym-da, garaz şo şolar ýaňky nälaly döwletiň berip oturan limitleri, ligotlary bar ekende şolary hem ulanmaýan ekenler. Özleriniň ýaňky işli oturan öňki işli oturan ýeriniň aýlygymy garaz özleriniň bir fabrikasymy, firmasymy barmy, şolaryň aýlygy bilen zat edileýkende kän ýaňky ligotlaryny ulanmaýan ekenler şolar. Sebäp agram salynmasyn, döwlete, hazynaya agram salynmasyn diýip, şeýle bir hem samymyýetli, hem bir ahlakly düşünjeleri bilen ýaňky Şwesiýanyň deputatlary şonuň ýaly obraz alyp bar ekende durmuşyny. Şuny goşaýyn dedim. Bir mysal hökmünde-de. Ha, dogry belep geçdiňiz. Geçen bir Sapar aganyň aýdyp beren ýadyňyza düşen bolsa, milletvekili bir sany şu býudjetinden de, ýagny býudjet nämesinden bir sany snikers alyp iýeni üçin nähili edip işden maskara maskara edilip işden kowuldy. Bir sany şokolad alyp iýeni üçin. Soňam milletvekilleri biz ine YouTube'da zatda görýäs, yzarlaýas şulary. Welosipedde ýa bolmasa metro metrobusda gatnaýarlar işine. Oraklar bilen, ýagny döwletiň maşyny bilen gatnamaýarlar işine. Welosiped, motor ýa bolmasa metro metrobusda adamlar bilen deň deň nämede gidýärler, gidip gelýärler. Hiç kim bilen hiç kim işem ýok. Hawa, ony dogry aýdyp geçdiňiz. Ýa ýene bir zat ýadyma düşdi-de, şu Şwesiýadaky deputatlaryň ulanaman, peýdalanaman dese, meselem, özleri ýaňky öýme bir kom kwartira ýaly bir nime bereýkenler, otel tek diýdi-de, içinde kir maşyny hem ýok eken diýdi. Diňe bir sany ýatagy bar diýdi, ýanynda myhman gelip ýatyp galmaýa hem ýeri ýok diýdi. Bir sany ýaňky ýatagy bar diýdi, şonuň şo ýerde ýatyp durady diýdi. Garaz lişni zat ýok diýdi-de, ýanynda adam getirip, şo taýda ýaşamaýa, ýenem bir zat etmeýä, şuň ýaly zatlaram ýok eken. Serediň nähili şeffaklyk diýilemi? Hawa, şony aýdyp geçesim geldi. Indi ýaňky Snickers'i aýdyp geçdiňiz-ä, men şo taýda näme diýesim gelip oturan. Täze Türkmenistan gurlanda hem, ýaňky biziň ýurdumyzda-da ine şonuň ýaly kanun, hukuk ýörejek. Hiç kim bir-biriniň hakyndan ýa wezipesinden peýdalanmaga ýol berilmedi diýen manyda kabul ediň, ýaňky 2 dollarlyk snikersi ildeşler. Täze Türkmenistan gurlandan soň o 2 dollaram hiç bir sentem gymyldamaýar diýen düşünjede kabul ediň diýjek bolamanda ýaňky mysaly 2 dollarlyk snikersiň mysalyny. We hazynanyň puly, ýagny halkyň puly, halkyň puly bolýar. Hazynanyň puly hiç bir öz bähbitleri üçin kullanylmaýar, kullanylmajak. Ýaňky ine şu mysaly getirenimiz şunuň üçin şu snikersi. Hawa. Barmy başga goşjak zatlaryňyz bolmasa şu ýerde tamamlaly. Ine hazir ýaňy dogry aýdyp belläp geçdiňiz Türkmen täze Türkmenistan gurlan wagty Türkmenistanyň konstitusiýasyndan hem öňräk ine şu adam haky adam haklary hukuklary konstitusiýa iň nämede tutuljak. Baş konstitusiýa boljak. Näme üçin diýende bu gaty önemli adam bolup doglanymyz üçin. Hawa, Umyda hanym jemlejek bolsak, şeýle bir zat aýdasym gelende, ine ýurt daşynda esasan okap ýörýän ildeşlerimiz şular kanunçylyk barada okap ýören bar bolsa, tapawudy ýok, tanyş bilişiňiz şonuň ýaly ýa okuwa indi gidip oturany bar bolsa şolara aýdyň şu kanunçylyk köpräk okasynlar. Sebäp ýurdumyzda gelip. Şo zatlar kanuny düşünjeleri, konstitusion düşünjeleri şo zatlary giňden ýaýratmaga bir goşandyňyz bolsun-da. Şu okap ýörýän ildeşler sizem gowrak okaň diýjek bolýan-da şu kanunçylyk zady. Sebäp bu zatlary giňişleýin ýaýratmaýa, düşündirmäýe bir telewideniýede ýetmedi-de, her ýerde ýaýratmalymyz-da kanunçylyk düşünjäni. Şuny goşaýyn dedim. Ine şu Halkara we parlamentara aragatnaşyklar barada komiteti dep şuny goşup geçin-de şulara. Bular ine halkara, halkara bolan näme bolar? Ýurt başga döwletleriň hem ýagny meseleleri şuňa girýär-de, dep parlamentleri. Şular bilýändir daşary ýurtdaky mejlisler, ýagny parlamentler nähili geçýär, nähili terzde geçýär. Içindäki aýdylýan meseleler, halkyň meseleleri, döwletiň meselesi orta goýulýar, şonda çözülýär şu problemalar. Ýöne şular ine okaýan adamlar, mysal getireýin, Ballyýewa Dürli Ýoldaşowna diýýär. Şu zatlary bilip durubam, näme üçin bu zatlary agzyny açmaýar? Näme üçin sesini çykarmaýar? Okuw, okuw okutýar. Bilim berýär. Bu zatlary näme bilmeýärmi? Haçan garama mejlisde zata ýani ýutubda nämede telewizorda zatda görseň eline depder alyp ýazyp durýarlar. Daşary ýurtda halkara parlamentlarda şunuň ýalymy? Näme oturmaga stoluňyz ýokmy? Ýa bolmasa bir kompýuteriňiz ýokmy? Näçenji asyrda ýaşaýas? Hawa ol şol dogry aýdyp geçepsizde Umide hanym. Şolar daşary ýurtda menä şunuň ýaly kanun kabul edipdir, şunuň ýaly, şunuň ýaly diýip Türkmenistan içinde hem ýaýratmaly ýa bir şony alyp gelmeli adamlar öwrenip şo düşünjeleri ýaýratmaly adamlar. Emma edilen ýok. Olar barsa hem meselem Eý bar bizede hökman däl bu zatlar zat diýip kury baryp oturyp gele durandyrlar. Ondan soňam ýaňky restoranymy, kafesimi, magazinlary barmy, eý şu taýdan bir sowgat alyň, podarka alyň diýip şoň ýaly zatlar bilen baryp gaýda durandyrlar-da neme daşary ýurtlaryň neme parlamentara gatnaşyklarynda-da. Düýn ine Geldi Kerizowyň kanalynda bir sany wideo paýlaşdylar, gördüňizmi ýokmy bilmeýän. Hawa gördüm şondan aýtdym-da menem. Kim o halkara nesi wekil? Mähri Jemalmy az familiýasy ýadymda ýok. Şular Geldi Kerizowy gören wagty, aýalyny gören wagty nähili gorkup ýanyndaky birnäçe goramasy bilen näme edip durarlar, uruş edip gorkuzyp, gorkuzjak bolýarlar. Ýöne näme dedi o Geldi Kärizowyň aýalynyň inisi. Bärisi Türkmenistan däl dedi. Bärde kanun iş biz sizden gorkmaýas dedi. Hemme ýerdem Türkmenistan ýaly edip özüniň prawasyny kaçat etjek boladylar. Ýöne aýdyşy ýaly Türkmenistan däl o. Adamlar sizden gorkmaýar. Sizler oýna şu ýanyňyzda ýörýän goramalaryňyzam halkyň pulundan pul töleýäňiz. Hazynanyň pulundan. Nämäňizi goraýa olar? Nämä goranmaga ihtiýajyňyzmy bar? Gorkýaňyzmy? Ýa-da aýlygyňyzdan berýäňizmi goramalaryňyza ýanyňyzda goramalara puly? Halkyň pulundan berýäňiz hazynanyň pulundan. Näme hakky bar adamlaryň üstüne oň ýaly haýbat atmaga olaryň? Meniň aýtjak şundan ybarat. Aziz barmy? Arslan ildeş bagyşlarsyz sözüňizi böldüm de bir zatlar aýtjakdyňyzmy? Bolmasa şu ýerde tamamlaly. Ýok ýok men şo ýaňky goşjak aýdotanyňyza goşjak boldum-da biaroýçylyk edediler diňe diýjek boldum. Türkmenistan ýaly görýärler daşary ýurtda. Hawa jemlesegem bolar. Häzirlikçe aýtjak zadym ýok. Bolýanda. Sekizinji komitet hem okap geçdik. Şunuň bilen tamamladyk komitetleri. Ýene adyny, familiýasyny okadyk, wezipelerini okadyk. Ildeşler, ýene tanaýanlaryňyz bar bolsa kommentariýala ýazyp bileňiz. Bolýa, sag boluň ildeşler. Bolýa, sag boluň sizde diňleýäniňiz üçin ildeşler. Sag boluň. Bu pikirleri ýaýradutanyňyz üçin sag boluňlar.